быть самовыражение. Окей, самовыражение. Oturdu aydım attı. Не. А где Ee, уважение, Алишер? А где Где уважение, уважение когда ты говоришь? auditoria var? Geçti Avrupa tarafı. Yani yerindeşlerimiz belli geçti. Ekonomik bejiniz diye. Теперь. Velosiped dedin mi? Хорошо. Nuri. А? Velosiped dedin mi? Her kim nimede opşu velosiped kim minetigelte min ya gidiya gidecek yerine geliyor koyuya yine olulan ya bulur. Ova. Pravozashita aktivistlere karşı başardığımızdan görüşüp geldik. Biz koldadık ya sizi. Siz düşünmediniz mi? Diktatura aydadı, doğru mu? Yammar Altay'dan bolup çağalar olup yetiştirdiler de yani 30 yaşına yeten adamlar olmasa da Suda bererler beni al giderler tabii. Dalbayı olsan ben mi evine var? Просто сидит там о политике разговаривает. Блин. Salam aleyküm hormatlı vatandaşlar. Hoş geldiniz de Erkin Garaj kanalımıza. İyi bizlerin bugün efirimizde Nur Muhammed Annayev aktivist. Bugün Murat Razzakov da bir özünü tipi aktivist dep yüreyen ama şahsın belli çileden çıkıp gitti. Burası yerine getirip koymak için ama şu bizlerin bir gepleşiğimiz var. Buyur Nuri, hoş geldin gene bir ezek. Ama söz sende Murat. Awa, hoş bulduk. Sağ olun, minnettar. Vatandaşlar salam hemmeňize. Bilşiňiz Aleyküm. ýaly, bilşiňiz ýaly şu günlerde aktivizm arasynda birek birege şyltak atmalar, töhmet atmalar, o nähilekdiň aýdylan sözlerden mani çykarman gaýtam tersine görülmezçilik etmeler. Şoňa meňe şu wakalar gidip bolup dur. Elbetde bu adam bu ýollardan geçmeli asaplayan men öz vatandaşlarymyza. Çünkü biz şu aktivizm yolu başlanna şulan hiç tanalmayan adamlar. Şol sanna menem, Murat Kurbanowam, eýlekilerem, hiç şu tanalmayan adamlar. Şu sonky 2-3 ýylyň içinde tanıp başladylar we bir hilek tanalandan soň belki ilkinji edek şular ýaly sen edilenle özünden yitip baryan oğlanlarımız var, yaşlılarımız var özünden yitken. Başta nähilek, soň nähilek ütkenler var. Başta gowdy, soň bir hilek o ýokardan seyretmek ýalak duýgulara girenler var. Men her wagtam öz aktivistlerimiň arasynda da aýdyp gelýärdim. Başarsaňyz özüňiz boluň. Şol öňkü sadaja türkmen, öňkü sadaja Nuri, öňkü sadaja Alişer, sadaja neme boluň. Aktivizme çykaňyzdan soňky nemeni özüňize bir ütköşük neme hasaplamaň diýärdim da. Ne şol ortada şu günkü temamyza Murat Razakov meselesi. Meni aslında sağ olun çağıranıza programa men özümün bir gepleşik etsem mi, ay etmesem mi, halkın özüm bilýändir diýip gezdim ilki wadalar. Ýöne gynansaňam soňa waka yalan töhmet derejesinde adamlaryň üstüne pohatmalar başlandan soň men aýtdym bu zatlary hakykatdan birazjyk halka getirilmegi gerek yani. Ha bizem özümüzi akça yüzü çıkaracak bolamyz onun için biziňe ýalňyşlyklarymyz bardyr. Ýöne bir tankit edip bilýärler. Biz onun için gatam göremiz ok. Bizi näçe gerek tankit etdiler. Şoň üçin biz gaty görüşdükmi ýa öz aramyzda Atam Murat, Alihan biz bir-birimize tankitler edişdik ha. Ahmet edişýäsem şonu da bir stolda oturup gepleşip bilýäsmi, edip bilýäs. Çünkü medeniýetli adamlar demokratiýaň manyny şol. Bir stolda oturup bilmeli. Pikirler aýry bolsa da. Çünkü biz vatan için bir zatlar etçek bolýar. Şöyle şu zat kara Nuri, var tankit var, var Hmm. töhmet, yalan, Hmm. bütün izinde al gel oturan zat var da yani hazır eminim Hmm. вот Murat Razzakov da ed oturan işi. Вот на данный момент ben bile oturup şöyle каждого из нас seni ova Atamurat'ı Ahmet Rahmanov'u meni ova başka zatlar yani правозащитниклары Murat Kurbanov'u всех абсолютно да и в основном baskını zada правозащитникler oturanda men şu iki gün senin hazır ne şu imini sana ede oturan töhmetler menem
Az da kem seni bir tanımene. Ova Hmm. iyi. Lesen bunun içinde yalan bilen doğrunu ova ayırt etmemiz gerek de. Şoň üçün Awo. sen hazır şu zatlara bir svet prolevat edip de Hı, çötkü düşüntürsen. hı. Şoň diýeli o nerede nime töhmetliğini aýtsaň bizer hem ova bildiğimizden sen bilen zat edemiz imini şu temada. Men size şuun häzir bir suutnama bilen, öz sözü bilen suutnama edip görkedeýin size. Yani aýdýan zadymyz howada galmasyn, diňe gep bilen gürrüň bolup galmasyn. Murat Razakowyň Türkmenistan sen bularyň arasynda balmaly däl, yani bolmaly däl diýip ýazan efirini. Bunun şu taýynyň 3 minut 5 sekundundan dinläliň. Gysgaça men soň bu sesiň dowamyny dinletjek size. Maslahatlaşıp bir iş amalaşıradılar. Ama bular yok. Bular neme? Ben bular bilen atnaşynamyyor ki bu şerefsiz Esko utanmadı. Diyeceğim deydi. Akşam gece saat 12 gibi şu patsan. Ne şu Voice kanaldaki ne ben sana yüzden atmanda şu patsan sen adını bilen bağışla. Şunun sesini iyi ver oturan. Düşününler. O patsanın belki haber hem yoktur. Bu bir şey söyledi şu an. Evet. Doğru zaten. Ama bu hafta yine utanmıyor. Evet, haklı da aýtdy diýe, dogry da aýtdy diýe. Yani Amerikadaky Akmarak diýen illeşimi, täze çykyp başlanan illeşimde diýe ki eski şonuň sesini zapis edip maňa uro diýe. Yani utanan ogam diýe. Senin araňy sen ýaşaňyň gürleşýäň diýe, senin sesini zapis edip bir de uro diýe. Aslında bolan o ses özüniňki. O ses Murat Razakowyň özüniňki. Nemen o sesiň dogrusyny dinledeýin-de. Yani YouTube'dan dinläp bilersiňiz, sesi sagan bulaşyp gelýär. Ak bilen garany saýgarmaly zat diýen ýerlerinden şu sözlemi dowamyny başyndan täzeden dinlärin. Çünkü niye? Kara bilinmediği zaman sen bilemezsin erkekten bu yanındaki canım ciğerim dediğin sana ne göz bilen bakacağını bilemezsin. Bilemezsin. Evet. Çünkü niye? Bak dinle. Götü boklu anasını satayım bile dileli. Yüzünü açar. Yok usul gözünü açar. Usul yüzünü açar. Gördüňizmi? Dowamyny podup dur, götü oklu diýreliş, ýüzüni açar näme diýip garaşmasyň zat diýip aýdýa ýyzynlanam. Ýöne o taýyny aýrypdyr. Öňüni goýupdyr, öňünem Akmarat öwedipdirmiş ol. Amerikadaky Türkmen Voice illeşiminde bokat ýani. Onam diýe, eska diýe, sen sesiň zapis edip maňa uro diýe. Sen bularyň arasynda bolmaly läl. Sen şolary ýaly adamlaryň arasynda bolmaly läl diýip aýdýa özüm. Yani indi şu taýda kim töhmet atýar? Kim töhmetçi? Kim yalançy? Yani bu derece öz sesini şu sesiň Murat Razakowyň kydygyny bilmeýän barmy ýa-da şoňa suutnama gerekmi? Şoňa delil gerekmi? Şu sese. Aktivist diýeniň şu bolmalymy ýa-da? Aktivist diýeniň özüni halat etmek üçin şunu etmelimi? Şu diýrelişkisi bile elbette ortalygy bulaşdyryp berler. Onuň esas sebäbi nämemiş? İşte Helsinki fondu hat sorapdyrlar, hat bermendirler. Aslında şu wagtky gowklar men size düşünýärin fevral, mart aýynda bolmaly. Ýanwar, fevral, mart aýlarynda bolmaly. Hatta meniň öýümden şu zatlar etjek diýip diýreliş goşuny jemläp gapaçenni gellem. Hatta Miral Garawymny şonu alyp gitmek üçin hem geldi. Men çünkü aýtdym men öýümde etdirjek gelýdim. Git nira gitseňe şo taýda etdidim. Bu men gitjek diýip geyinip zat edip gitjegem boldy. Oňa şo mälik Russiýadaky mälik sebäp boldy gitmediligine. Birazjyk sebäbi WhatsApp'tan görüşip durkak. Olam sen näme edip görüniň bilýärmi zat diýip oňa birazjyk näme diýsem soň. Näme sen şu sığınma üçin çykdyňmy sen özüň çykansyňa, özüň görüşmäne diýip çykansyňa diýip öňe bir hat bermedi diýip. O hat bermäne eken, indi şoň üçin şey diýip görmelimi? Şo Dursultan ýere sokjak men näme etjek men diýip. Şular ýaly derejede çykan şular özleri baştan. Şular bir sana hat diýdiler, ýene diýdiler. Bolýa bularym haklary badyr. Yani Helsinki toparam näme üçin olara hat bermedi? Bir 50 kağıt ýaly hat ýazyp berdi diýin başyňdan belaň sow. Özlerem ne mitinglere gatnaşdylar, ne protestlere gatnaşdylar. Ýöne hemme kişiden beter şerra, şermenle. Ol uzu onu sizden bilýäňiz.
Yani bu Hazır sen şu taýda gepi ayttın ha? Sen şu gepi Hı, ayttın. Dine el kaldırılı oturan başka zat yok. hı, Yani tam püf hı. noktasına geldin. Давайте, rебята, pasava dedemiz. Ova. Buyur. Dur indi sen Nur'u. Ben sözü üzere ya. Şuradan bizer alalım. Buyur Ataş birinci elini göterdi. Buyur Murat. Assalamu alaikum vatandaşlar. Uştayda bir kızıklı tema nemetildi. Şu Murat Razakov Helsinki fonddan hat soraya. Helsinki fond hem öz unovatında beranak şol hatı. Indi men şol meselede Helsinki fondu yüzlendim. Näme üçin şu sabiteler bolup geçdi. De bir zady gözüňize getirin. Jay kurmak üçin täzeden fundament guýup täze entek ona meydanda. Şo yerden jay diklemek kıyın. Yeňil düşýärmi, aňsat düşýärmi ýa-da egrem bügrem örülen jaýy ýykydyp polnu fundament zat döwüp täzelden gurmak aňsat düşýärmi. Bu näme diýdigim? Murat Razakov kim rekomendasiýa ýazyp beren bolsa da case şo ýerde Murat Razakov näme diýip görkezýär? Murat Razakov jurnalist diýip, Murat Razakov правозащитник diýip. Он занимается правозащитной деятельностью diýip. Şo case'inde şol ýazylan. Indi siz pikir edip görün. Men tikinçi. Men öýümde tikin maşinim bar. Her türlü modelde tikin tikip bilen. Alişer maňa köýnek tikip bersene diýip men Alişer'in öýüne algamar. Men özüm pravozащитник bolsam. Pravozащitadan hat näme üçin gerek? Şol eýem näme berilen diýe şu migrasiýa, Gretsiýanyň migrasiýa nämesinde şonu annuliert etmep, şo hatty polny unuştajat edip şolaryň nämesinde, danysynda täzelden biz öz nämemizi goşup bilemiz diýdik. Kim şonuň başlangyjyny, başlany bolsa ýanka ýetişmeýärli. Stenany kim egri ör başlany bolsa şonuň özü gutarsyn diýe. Nirede ol diýe jurnalist diýe. Mysal üçin Ahmet Rahmanov aydyp biles. Azatlygyň jurnalisti. Mysal üçin. Nirede ol pravozащитник? Özüň sen pravozащитник bolup durup pravozащitadan hat soramak akla sığmayan zatmy? Soňundan hem näme diýe? Maňa diýe hat beren aklar diýe. Kim başlany bolsa şol dowamly alyp gitsin diýdi. Kim şol haty ýazyp nämeden bolsa, men gizlemäýin Alişer egindeşimiz case'imizi barlatdyk. Ştaýny düzediş girzin, ştaýny goşmaça nämeden, ştaýny aýyryň diýip kontrol edip berdiler. Emma pravozащита Helsinki fonda şol hat öňünden berilmendir. Eger şu başda berilen bolsa, meniň case'im geçirin diýen bolsa, ana onda proses dowamly giderdi. Soňunda boljak iş bolandan soň kim günäkär? Helsinki fond günäkär. Başda o zatlar oýlanmaly eken. Men şunu aýdyp biljek, dowam edeberin, ýene goşularym men. Niçin men aytjak zatym. O aktivist. Maňa karaňlar. Aktivist это общественный деятель bolady. И постоянно активный bolady. Понимаете? Bu on кто? Вот давайте вот baştan görünler şunun 3 yıl mı 4 yıl mı açan kanalını baştan sona şu yüneçe görünler. Bunun edotran işi bu aktivist demez. Понимаете? Он обычный, даже и не блогер. Понимаете? Он какой-то, мен грубо было, долбоеб, да, извиняюсь за выражение, долбоеб просто. Почему? Обосновать это мен. В первую очередь, извиняюсь очень, ben zapik edemem. Просто edotran işi dine töhmetçilik. Bilesler mi? Bu ayda da bular dedi yalancı dedi. Nur'un pulunu aldı. Nur'un pulunu abratını beren yok. Yalan gepledi. Bütün aktivistler yalancı buladı. Okey. Ama görünler videosunda bu ayda oturan gepleri birinci sözü ikinci sözüne противоречит dedi, bilesler mi? Ben даже не хотел şu zaten айтma, просто надо, потому что yerine koymalı onu. Aktivist emez o. Pul meselesinde de Alişer, yani men hani ýygynyň agdaýyn ýa dilime çolaýyn diýip edilmedi ol. Edilenle arasda duýgu bilen, ýagşylyk niýeti bilen, kömek niýeti bilen edildi ýöne. Ýöne bu konuny şu ýagdaýa getiren özi. Men çünkü bir hile pul berip yamanlyk eden ýaly boldum maňa. Yani kard berip yamanlyk eden ýaly boldum, çünkü maňa bäbäniň suratyny uratdy, yani köçede ýarlyk, daşary kowulluk, öňkü öýünden hem bilem okşo maksat Sapar Muradov seýaplimy bir hile seýaplar bolup kowul ýa öňkü öýünden bolýan çykmaly bolýar. Kowul ýa diýsem gelişiksiz zat bolýan çykypdyr, köçede galym diýdi. Menem şo wagt öz pulumdan 500 eurony çykardym da şo wagt men Germaniýadadım. Aldym da uratdym.
Göne diýdim maýa aýnaçyny bermelisin diýdim. Menem çünkü o pul men özümki däl, menem kardalym şonu şu wagt için üýüp bermek şerti bilen aldym diýdim. Ýani yok sana bereýin sen kyn ýagdaýda ekening diýip edildi. Soňundan arasynda bir salamlaşýas ýa ýeni çek bolýan bir özüm gyssaga düşýän bir 50-100 eurodan oklardyr. Yok bolmady. 500 euro üçin däl o bu zatlar. Yani daşyndan görneni häzir hem şu pulun temasydyr öýdýänsiňiz bolan o däl. Meniň janymyň ýany şu. Özümiz aktivist diýip çekýäs. Hakymyz, hukumymyz talep edýäs. Hakymyz, hukumymyz iýäler diýip çekýäs. Tanym ýene birinkine de birinji adımda iyi bilýär bar. Gapdalmyz Madri zaten. Nuri. Yok. Ben kara şunu açı, şunu prost dikkate alsınlar adamlar. Karanlar. Beren Nuri pulu. Ova soradı hakkı. Hakkını soradı. Nuri yaman maşenik boldu. Etiraz. Nim için aktivist derdi oturtma. Karanlar. Davay bitte alamız detalyny da. Atamurat Saparov. Atamurat Saparov. Ova bizeram bartık. 16 августа он взял eline kağızı Messi пошли и Атамурат просто aldılar, избили этого человека, понимаете? Это раз. Он активист. Он активно боролся за права людей. За свои права, за права людей. Ахмет Рахманов yaban şubaya düştü и şu anda голодовка объявить edip aktivni şu andaki oturanlarının и özünün hak hukukunu требовать eden adam. Понимаете? Он просто подчеркнул, да? Menem также в свою очередь aeroporta gittim. Aeroporta bile teptelep boldum. Также Atamurat'ın yanında boldum. Также Nurmuhammed Anayev'in o vaxtlar pravda yüzüm yapıktı. İndi Nurmuhammed Anayev'a gelemiz. Ama protestlarda vardı. Nerelerde tokuk bolmadı. Вот menin вот честно da şurada oturanlara men aydı bilemem aktivistim. Ama her bir geçiresler men her bir aklı başı YouTube'a yok çıkan. adamın telefona çıkıp eline alıp men aktivist sen aktivist demez bratan. Sen обычный bir öz istoriyan aydı beraber on bir adam sen. Sen ne aktivist? Aktivist это другое что-то, другой мир aydı bilemiz. Ama bunun Olur var bir oturan blogger, zaten prostoy bir blogger olur. Yani даже YouTuber yani стыдно ona olur. блогер demek. Стыдно bana. Даже он не блогер. И şunu я подчеркну, да, özü, kara, özü обсуждает Nuri'nin simyasını, nelesini zatlar aydadı. Вот karanlar Nuri'nin simyasını обсуждает, eziz звонит edip голосовой koyuyordu. Ova içindeki bar zatı töküp sögüp aydadı. Ova sen öz hatınını başar deyende yok dedi. Bilesler mi dedi. Yine çepekçiler aydadılar. Nu dal söylemeyin de. Nu sen bittesinin simyasını обсуждаешь da. Sen kakao лешего onda sen o muna menin simyama değmenlerde otupsan da. Понимаете? Вот он, я не знаю, ребят, мен просто ağzımdan toku sövünç çıkmalı boladı. У него нету чести, достоинства, хребет, позвоночник. Просто пластилиновый адаму для меня. И не блогер, Нуры. Ошибаешься, он не блогер. Вот запомни. Даже блогерлар расследование dediler. Даже блогерлар bir zat edende araştıradılar, понимаешь? Не так вот, как он делает, да? Это не блогер. Просто elinde maymun, elinde hem kamerası var. Все. Вот так. Buyur Ahmet. Benim şu mesele diyecektim şu aktivistler özüne, şu kağızistliğe, şu dokumenti yöne doğrudan bilemem. Mene bir proteste gelmedim 1. Avgust'ta. Şu an hala yüzüme basıyorlar. Nuri senin basyan. Yani Antalya'da oturup ben şu vaktlar dokumentim nelegaldı. Antalya'dan İstanbul'a gelmek. Buraya çıkışta proverka var. Buraya İstanbul'a gelişte proverka var. Dostumuz adını aytmayın. Şu vakt halka etmadık olsa ne bir şey diyeyim. Böyle onu geçeli. Şimdi şu Murat Razakov doğrudan
Böyle blogger diýsegem, keşke hemme düşünýän zatlaryny gürlese öz kanallarında. Düşünmeyen temalara giriyor. Ekonomika giriyor, politika giriyor. Bilmeyen zatlarını gürlep özünü maskara ediyor. Doğru değil mi? Ekonomika hakkında gürlen ne eşittin mi sen? Doğru. Ya bizim ýalňyşlygymyz da işte şu taýda. Yani biz onu adam yerine koyduk. Aramyza aldyk yani bolmasa ol aslında ol makaroni oturka kamera çekip ya da gidip barýaka samrap ýören bir kakoýta bir blogger mi diýsen aslında bir eden işleri bir başlarda hava adamdan gorkusyny ayırmakda eden o işlerem badır, ýaşy işlerem badır başlarda ingerekli wagtlaryna. Ýöne biz hem şonu şo ýolly ýörep ýör diýip şeýlerde sanymyz az bolan soň awany gel öz aramyzda şular ýaly birlik güýç emele getirilip bir ýalňyşlyklaryny görmezden gelibirek görecek bolup da. Ýöne bular şu wagt Aynha diye aktivizmden häzir men bir umydym ýok, şoň üçin ýa bular dagasyn, bular pytrasyn, ay maňa aýny umydym ýok diýip edýärdi. Awda näme umydym ýok bolsa onu töhmet atmalmy. Umydym ýok bolsa ýalan zatlar aýtmalmy. Ýa-da kart beren adamyň üstüne bir giden boklar atmalmy. Ýa-da kliçka goýmalmy. Yani sen alanda balla şekerdiň, alan wagtyň. Binni näme üçin ýerine bermeli wagty gelýär bolýan. Adamlar diye tanacak bolsaň diye gelenne däl diye gidenne tanarsın diye hakiki yüzünü. Adamlar gelenne hem ikişem ogodan gowy yüzüni görüp gelýär. Yani giden wagt hakiki yüzüni tanaýan bulan. Şimdi şu dokument meselesi dostlar. Şimdi böyle Helsinki fond vermedi dokument. Ondan başka da pravozащитникlarımız var. Ne için onlara yüz tutanı? Kroniki Türkmenistan'a var. Yerdeki Arizov var. Bağışlan, Kipr'ın, Demirgazı Kipr'ın Avrupa bölüğüne, yani Gretsiya tarafına geçti. Tamam mı? Eğer şol hakikattanım Türkmenistan hükümetinin şuna izdarlanma etdiyenligini, basış etdiyenligini, canına hop salyanlığını subut edip bilse, yani ol birinci subut etmeli özünün Türkiye bölüğünde, Kipr'ın Türkiye bölüğünde vakti menin canıma hop salındı, beni izarladılar, urcak oldular, öldürecek oldular deyip subutnama görkezip bilse, hiç hili pravazaştanın hattı geregemder şu yerde aslında. Onu subut ediplenek sebebi yanan bellep geçtik. Hiçbir mitingde, hiçbir nemede görünen oğlan değil. Belki varandır o neme çekmek için, kanalını razvivat etmek için, prasmotor için. Yöne bir canına hop eder yağlı o yerde birinciden Kipr'de Türkmenistan ile hiç hili neme yok. Pasolstvo neme, diplomatik edaralar yok. Son näme öküz yer gatosy öküzden görerdi işýaly. O hat berilenak mı Gretsiýanyň tarapynda da şu migrasiýa bölüminde o yerde de samsyklar oturan däldir. Birinci berjek sonra saňa nähli hop awany. Sen şonu düşündir bize. Urjak boldularmy, öldürecek boldularmy? Näme boldu diýende bir zat jogap bermeli. İşi bitanak mı? Kim günäkär? Helsinki fond günäkär. Men şoň ýalrak düşündirýän. Ýana bir zat aýdyp geçen bagşlan. Ýa-ni Alişer bellep geçdi Nuru bilen diýip arasy şu wagt gowdal. Emma spisygy men birazrak uzaldaýyn. Ruslaryň bir sözü var. Первый раз случайность diye. Birinci jezek tötenleyin, ikinci jezekde savpadeniye diye, üçüncü jezek eyyem refleks diye. Yani misal için alsak şu. Закономерность. Atamurat. Üçüncü gezek закономерность. Baştan beri edip gelen hareketlerine seyretsek, neme bilen, Bakı Kipr bilen, Rövşen Kılıçev bilen äbede cücedi. Kanalı bile razzivat ettiler. Öyle bular bilen arası bozuldu. Maksat Sapar Muradov. Şoňa kömek etmek için bir ayal maşgalarynyň salgysını berer, şu kömek eder zat eder. Ona gördüňiz efirde nähili adbulgadat etdi, Taňry ýalkasyny aýtdy. Ondan başga Allamrat Rahimov hatta pul kömegini berdi. Şu dokumentlerini düzeltmek meselesinde de Allamrat aganyň şu ýerde goşandy bar. Oňa da gowja Taňry ýalkasyny emetdi. Häzirki arasyny gowy ýagdaýda saklap oturan adamlar bilen näçe gün bu prosedura giderke. Säýem endik o 2013 3-nji gün düşman. Bu boljan men häzirde men gözüm ýetipdi. Uzağa gitme häzirki saýuzlara. Öyle aýda berin. Şu taýsyna menen bir zat goşaýyn. Şu rolikleri öz kanalyna goýan. Ayda. Razakov öz kanalyna goýman, Direlişiň kanalyna goýýar özüm.
Özüni risk atan direliş yansın. Daima Hop şöyle kara. gelmesin. Yok kara A ne diýerse çetti. Birinci welpe pitip ýöne ýaraýdylan o bolmanym. dinle kara nämetdi. Birinci выпускını, birinci частini özünde Loki formada bu ezek zadan deliyle bolar deyip aydadı. Reklama etti. Hı hı. Onun kanalına zat etme için o yine näme etme için razvat etme için onun ham kanalına все estafetanı передавать etti bara. Bilesizlermi? Nu u çarjıdan bolsa men hem çarjıdan şurada oturam hem çarjıdan bize bilemiz u çoğun deli de eti крысиное движение. A bu direliş diyen akılsız ava samsık ede oturan işlerini görünler. Bunu bu efirde nasip olsa indiki videoda bizzat dinlediğimiz direliş tema boladı. No, Razakov şörde şunda atı oynadı oturan bilesizler mi? Kaysı Allah Murat Rahimov kim kömeği eden bolsa hemmesine prost bilesizler mi? Gitti saçağına bilmeyin aldan prost dökü kayttı bilesizler saçağını zını kayttı. Nur, Butto Nuru, Allah Murat Rahimov, правозащитник, men лично Alişer Sahatov, kimi alsan al hiç kim yanında yok. Hiç kim bilen ne yapşayetse. Никого нету. Oturup görsen hem videolarını просто aydasan блин вот обезьяна с telefonum bara. Реально вот просто ağzıma yaman sözler geledi. Ova tövbe de oturtmam bara. Buyur doğru. Yok şu yan kaydanaňyz näme getirýär bilýän? Adamlarda şeýle bir düşünje emele getirýär. Bu diýe aktivistlere ýanaşsaň diýe bular diýe soňundan niýe ýaman ýani kene diýdirýär. Yani bulara ýanaşsaň bular ertirkün seni ýamanlaýan eken, seni ekrana çykarýan eken, seni maskara edýän eken diýilen düşünje getirýär. Ýani kim sana kömek eden bolsa hemmesine töwege türäbi. Bu şeýdi ne уже tak akmarat diýilen Amerikadaky bolun ýanaşmaka eýýäm şoň üstüne tökmede dotýar. Sen sesini diýe, sen sesini da pis edip anha eska diýe, sen sesini diýe maňa urada otyr diýip öz sesini akmaradyň sesi diýip aýda oturan adamdan başga näme garaşy? Şular ýaly adamlar aktivizma ziyan berýän abar. Ziyan berýär. Nädip ziyan berýär? Bilip ýa bilmän edýär ýöne berýär. Yani yo bular ýanaşmalyň, bular ýanaşsaň ýöne bir-birine maskara boluşup bokatyşyp otyrlar diýe. Vatandaşlar näme etjekde elimizdäkiler şular bizden bir zatlar ütgödesimiz gelýär. Elimizdäki şular ha. Nemis Germaniýadan nemis kaçdyny nemis getireliňmi ýa? Fransadan fransuz getireliňmi? Näme edeliň? Import edeliňmi adamlary? Gelin aktivizmimize goşulyň diýip. Kaçdyn adamlary. Elimizdäki adamlaryň ha şu Kerim Ismailov, Murat Razakov ýaly adamlar. Ortada şeýdip berýän adamlar. Ahmet'in bir sözü var. Nuru bağışlarsın. Ahmet'in bir sözü var. Bizem ayırmacaktık. Bize şunça çıdadık da. Hemmenizler şunça çıdadınızlar, issa demedinizler da. No ne uspakoyulsa da. Bizlerin amacımız yok onu beyiye götürmek gibi popülizirt etme net. Prosto şu zadı aytmalı. O aktivist emez. Все, aktivist del. On ne aktivist. Любой dilde aydı bilemem on. Он не активист. Это раз. Во-вторых, он не блогер. Это два. Ştaýda ne şu Murat Razakowyň ykdysadyýet barada bilimi ýok, ýurt bolunuş sistemasy barada bilimi ýok, hiççilik konstitusiýa barada nol obrazowaniýa, hiççilik düşünje ýok. O zatlar barada agda oturmalylar. Görünüp duran adam ýalan töhmet adýada, ýene bir töhmetleriniň birim men niýe şatlyk şehifa da satýamşym. Öz YouTube kanalyna ýene-de diýen ýer soňranyna. Men aýdýan bäh diýen. Men bilen ýan bir giden gepleşip ýören adamlar bar diýen. Haýsy biriň informasiýasyny satyp durnaý, haýsy biriň berip durn. Men ne daje sana screenshot'unu iýereýin. Şonam YouTube'a goý. Şatlyk şehiw Farhat Durduýew meselesini tutulanyny ýanky Ferhat Genjiýew barada informasiýany sorady, SMS ýazyp menden. Maňa diýdi şoň adyny, familiýasyny bersene diýip SMS ýazdy Türkmenistandan şatlyk şehiw. SMS ýazdy. Men şo wagt
Ferhat Durduýew ýakan oglan şol. Ferhat Genjiýew. Şoň material informasiýasy menne soň allyk bilýäňiz ilki başda bizde de ýokdy şol. Soň alamdan soň men şoňa ýazan zadym ma. Yani hatta görkede aýatyň men agda oturmaýyn. Söwüp ýazdym. Paş bolsan aýdyn ýaly. Sana iş sat berem ok diýip. Toýst meniň düşmanymam bolsa şonu bermedim men. Şol Ferhat Genjiýewiň intak diýdim kanagat dolu getirmeli, bilmeli, idat etmeli, näme etmeli, ýöne tagam eger beriljek bolsa ol ekrana çykarylýaram, aýdylýaram. Ýöne üstünde absurd edildi, bizim kanyeşne kadiyetimiz ýok ki, aktivistleriň kadiyetine berip, hani şunu bir bileliň şu näme aktivistlere goşan adam mı, agent mi näme mi diýip biler ýaly. Bizde o ýok. Yani toýst olur ýaly bize mümkinçilik ýok. Şoň üçin men daha şoňa da beremok. Hani sen diýdiň, şatlyk şehifa satady diýäň. Suud et. Gep bilen söýdiň. Nirden Nur Muhammed satypdyr. Suud edinni. Bir zat geplediň ha, satmak, gitmek kartoşka satmakmy, soğan satmakmy. Satdy en hadip suratını alarsın görkezersin, satyp görün ha, öňünde de kartoşkasy bar diýersin. Hani meniň satan ýerim görkez. Kimi satypdyr ýa-da. Ya adamlar garalacak bolup, adamları täze gelýän adamlaryň bizden uzaklaşdyrjak bolup, ýalana, töhmete girmek gerek gel. Adamlar sensiz hem tanaýa bizi. Sen aýtmaňdy da. Sen bir garalacak bolýansyň ýa-da aşağı çekjek bolýansyň. Biziň ýokuruk çykmak geldi derdim adam ýok. Biz bir hakikat şu görüşdük, çykdyk, bir zatlara mütköçjek bolýas. Opozisiýon hereket bolan bolsa, diýip ýurdun içinde parçalar bolan bolsa, diýip men şu parça girerdim, şoň içinde görüşerdim. Şoňa ýol berilmän soň daşary ýurtdan edip başladyk. Bilýän menem ýurdun içinde edilmeliligini. Ýöne ýurdun içinde sesiň adi mekan ýa-da. Şoň üçin indi daşary ýurtda da demokratiýa diýip, agdyna geleni diýip, onuň şahsiýetine ýetip, onuň mertebesine ýetip, şeýle oturmak o gelşeksiz. Gelşeksiz. Ol aktivizm model. Aktivizm model. Aktivizm söz azatlygy diýip biriniň suratyny doňuda meňzedip, ýene meňzedip çykaryp, ol montaj edip, onu aktivizm diýilen ok. Kritika etjekmiş onuň ideýasyny, pikirini kritika et. Sözlerini kritika et. Edibilýän olsaň, ýene biriň edişimi diýýär, ýalana çykar, geplýän sözlerini, aýdan sözlerini kritika et. Ýöne bizem şoňa ruhsat berýär. Bir etsinler, ýöne bir tökmek atmaň. Meni 23 hasaplaşar. 23 kadiyette, yani eyyamdan bulary kadiyete ana kakamratda diýip şu dün efirlerine da aýtdym men diýip onu kadiyete berjek, suda berjek diýenler. Eyyam şerraýla awatýar. Haky wa kadiyete bermäne. Haky wa sen çünkü üstüne lichnesine, şahsiýetine ýetjäň onuň. Şahsiýetine, durmuşuna geçýän. Bir de Murat Kurbanowyň şahsiýetine geçýän, o kritika etsek. Aýdan sözlerini kritika edýär. O Murat Kurbanow senin başlygyňdyr belki. Murat Razak ikiňiň belki şoň üçin janyňyza ýakkanam dälir, ýöne biz şonu kritika etdik. Etmäge de borçly duýduk. Çünkü belli bir derecede göz yumduk, olam öz-özünden ýalňyşyny görüp biljek derejede däl eken. Öz ýalňyşyny özü görüp bilýän bolsa diýip biz etmezdik. Ha şu taýda agaç ýatyrynda teredin. Ine şu agaça teredin. Agaç belli bir ýaşdan geçenden soň garra ýa-da döwül ýa-diňe. Egilen ok. Ýaşajykka egip bolýar şonu. Ýöne garran soň döwül ýa. Şoň üçin olarak ýaşdaky adamlar olar egilmeýänni. Olar diňe döwül ýa olar egilse. Teredin şuna çenni men şu temada hiç elek tema açıklama etmedim, görüň etmedim, aýtmadym hiç zat. Şulara değmedim. Çünkü monuň bir käbir özüne değişli bir sebäbi bardy. Olam Murat Razakow käbir adamlaryň suratyny efire çykarmak bilen şantaj etdi. Yani öz gepleşiginde de şonu aýtdy. Nuruňa eýçik, bolmasa men seň suratyňy ýüze çykarýan diýip. Toýst Nuru şu 500 eurony soramasyn diýip etdi şonu. Yani birinin maşgalasyny, birinin hojalygyny daga edip biljek derejede. Yani bir de diýär, satdy, şatlyk şehifa satýa, biziň sen satar olar bilen gepleşýär diýip. Sen gönümel edip oturýarsyň efirden birinin şahsiýetini, şol özüniň şahsiýetiniň kimligini çykaratı geren ok, görkezeti geren ok. Sen meni şonu çykarjak ekrana diýip oturýarsyň ha. Sen şonuň maşgalasyny ýakjak diýip oturýarsyň. Sen şolary odatjak diýip oturýarsyň. Indi şu taýda kim satýar, kim kazýar şu taýda hökümete satýar aramyzdaky şahslary. Ve
diýen zady, Tamam. diýen zady men niýe Nuru bilen yüzleşip bilýän ýani ha. Hakkında lişini de koya gürledi ve boş baklaşka olunan gurunları. İstese yüzleşmem bilirdim o bilen. Yüzleşsem ben onu yine özüne maskara edeceğimi de biliyorum. Kime bile yüzleşmem yüzü yok o adamın. Ama yüzleşip bilir bilir bu isimle. Değil mi? Meniň bilen yüzleşip bilýän bolsa, näme üçin meniň WhatsApp'tan ýazan hatlaryma jogap ýazmady? Yüzleşip bilýän oglan bolsaň, ilki bilen meniň 6 aýlap sen meni ignorir etdiň we sen muny öz efiriňde de boyun aldyň. Meniň bilen yüzleşip bilýän bolsaň, näme üçin meniň WhatsApp'tan ýazanlarymy ignorir etdiň sen? Hiç şeýlek jogap ýazmadyň ýazanlaryma. Indi sen bugün yüzleşip bilýän adam bolduňmy? Ýani YouTube'a çykyp taşdan kedekleşme yüzleşip bilýän pasaplanýanmy? Men sen çagyrýan erkekçe gel YouTube'a otroly ödem gönüye ýaýlymda. Kesilmesinem hiç adam olmasın. Gönü ýaýlymda çykaly soraw jogap edişeli güňüň etýän bolsa, yüzleşip bilýän bolsa, çekinjäň yok bolsa. Даже давай добавим. Bana kara. Murat Razakov, sen şu videonu обязательно izle otursan. Sana ayda oturup bana kara. Любой birimiz şurada oturan. Давай başlığımız Nuri. Nuri seni pastayanla çağırıp yüreğin. Onu ben bilemem. Bizlerin Murat'ımız Ata Murat. Gel efirine. Gel menin efirime. Gel Ahmet Rahmanov'un TikTok efirimiz var. Var WhatsApp'ımız var. Var bize hemmemizin elimizde her kaysımızda kanalımız var. İ YouTube, i TikTok. İ anırdan durum. Ova men onu edemen. Desen özün ayda oturupsan toşto bular yalancı. Ova adamlar sen şantaja dopsan. İstemedik adamları yüzünü açmaca adamları açtır opsan. Sana pul soruyorsan pul veredler. Ova onu vermeme için ova her keli bir keli kıvırmalar, samsık gürünler desem sana yakşılık eden adamlara senin evde oturan işin prosto öçürme videonu mert bol. Koyan videonu hiç kaysını öçürme. Ne şu senin yüzün. Gören adam düşünerdi senin kimliğine de. Понимаешь? Bir yerde zat yok. По факту ayda oturtmaz. Это твое лицо. Senin kanalın твое лицо. Ana просто palçık içinde. Ya yüzleşip bilýän bolsa, inha biz TikTok efir açamyzda adam saýlamyz. Kim zaprosi ýerse allyk suwuna çenli. Tanasak tanamasak allyk. Yani olam geljek diýenini howes bilen alardyk we soraw jogap etişerdik. Eger özüniň efir açyp oturany gören bolsa-da men baryp soraw jogap ederdim. Men çekinmezdim. Men yüzleşip bilýän çünkü. Yüzleşip bilýän beýlekilerden has köp ses çykarýan, sesi gaty çykýan adamlar aslında has götümüň adamlardır vatandaşlar. Has sesi gaty çykýan bolsa, has şermenlik, şergaýlyk edip ýol aljak bolýan bolsa, bilinki götü. Çünkü men şuna çenli Murat Razakowyň berýis wady videoda çekmedim ki. Men bir videoda Alişer Zaynulin meselesini birazajyk ýene bir wadidim. Ýazanlamada jogap beren ok diýdim men diňe. Sen ondan soň özüň çykdyň ha. Gorkonaň örtedip çykdyň ha onda. Özüň maskara edip, özüň gurunlar başladyň. Men talap etýän ýa soraýanam diýmedim, YouTube'dan videoda çekmedim. Sen çykyp başladyň ha, özüň maskara edip. Yani diýipdir da eger diýe hakykatdan kömek etmek isleýän bolsa oturardың diýe. Men tagym sen adyň tutamak oturdum, sen çykdyň ha, özüň çykyp. Öz götüň açdyň. Indi bugün biz bir zat talap etsek, sorasak, bize erbede adam, ol gowy adam. Şu aktivizmde var, bulaşdyrmak isleýärler şeýdip. Şantaj ýerüç bilen, ay şeýsem, men hakly görnürün öňörtüm, men boynum alsam hakly görnürün diýen düşünje bilen edýämi? Özüň akça çemçü çykarjak bolýarmy? Gel onu halkyň ýüzüne çykyp bilmeýän, TikTok'lara, efirlere gelip bilmeýän sen, bizä hen ýyzam halkyň arasynda. Sen näme üçin çykyp bilen ogany? Näme üçin TikTok'larda, efirlerde munuň gepleşýärdik, girip bilýärdiň, ýaşap ýörün ýerinde internetiň ýokmy ba? Türkmenistan ýaly göpeýän gerek zat diýen bolsaň käşke. Çykyp bilýän, näme üçin çykyp bilen o halkyň arasyna onu? Näme üçin gelip soraw jogap edip bilen ok madam yüzleşip bilýärdiň? Bugünkü kanalımızın mehmanı Nur Muhammed Anaýew. Şuňa soraw berjekdim. Şundan takmynan 1 ýyl, 1,5 ýyl Türkmenistanyň içinden bir zenanmaşgaly, ýani bedenni açyp görkezýär. Bul mass mediada dolu. Hatda men dogry zat aýdaýyn,
Sen paylaşmazından öňmen görmüş ol videonu. Hmm. Yani paylaşılan video. Hmm. Şo ýerde Murat Razakov garşy çykdy. Ay Nuri, senin bu etmäň näme dogry? Bu şo zatlary gizlemeli. Ay arnamysymyz ýene näme? Meniň düşünüşimçe sen şo ýerde türkmen medeniýetimiziň aşak düşüp barýanlygyny görkezmek maksat bilen näme etdiň. Indi gelýäs şu gece gündüzde, şu ýakynda muny edip berän işine. Hmm. O ayal maşgaly egindeşlerimizin adyny tutup sen ol bilen ýatym turum etdiň, sen bu bilen ýatym turum etdiň. Indi şuýda sonra ýüze çykdy. Haçanda Nura aýtmaly wagty Nura gatagan. Bolanok oňal etmeli däl. Bul medeniýete, aktivizme, ýene nämelere gawat gelen ak. Emma Murat Razakov özü şonu çykyp aýtmaly wagty dolu mümkinçilik berilýär. Şu arada näme diýip biljek, şu nähil düşünmeli. Sana gezek gelende bolanok özüne dolu hukuk berilen. Bunun simyasına gelende ya ular Svitoy. Nur'unkiye gelende ya Atamurad ya başka birinin simyasına doğru gelende Emen'inkiye gelende можно ему. Это честно boladı. И это неправильно. Ова. И это неправильно. Diňe semýada, Ayşe, diňe semýada. O nimeni tankit edipdi. Bir ayal çykarýar, bir muallim ayal. Yani bet gelişik hareketler etdim okulda. Şimdi onu tankitler etti. Öz olsa çıkarıp Dursultan'ı näl maskaralar ediyor. Yok. Hiç Maskara hile subutu yok zatlar aytıyor hakkında. o. Ine şu iminni şurada şu zat var da yakara. Eğer de вот menem çıkıp hazır могу сказать любой zat про его onun hattını hakkında Enes hakkında nelesin zatlar aydı bileme. Но если даже так hattını ya Enes'i если даже так то это не мое собачье дело, понимаете? Это не должно меня волновать, да, вот это. И мне не интересно, потому что да любой тараптан al, etikadan sen din, Müslüman dinin bolsa etmeye hakkın yok senin o. Eğer de hazır alıp da вот или men просто aydı bilmem ona kazatlarda и не буду говорить, да, просто şu отличиямыз болsun şolardan da bizler в чьи-то трусы не лезем, да, вот boklu извиняюсь за выражение, да, boklu türsüne girinmiz. Ama ularda именно şu dostoyinstvo yok. Ular kirli Türkiye'ye girip adam e, семейный жизнь обсуждать etmek ularda привилегия. Потому что men bilmem menem bahardan uyan bahardan da çarjovum. Bilmem ну kanaka adamların yanında üstü de понимаете, где он такое воспитание взял, да? Крысиные. Взять birinin simyasını absürdat etmek, birine kompromat kurmak, pul alıp pul vermezlik. Eti все yine şunun kanalında duran. Vatandaşlar inanmasanız da girip görünler. Ama buyur Nuri, yani gapimizi artık kaldı. Ata Murat Yo, sonra haber men versin. internetim utordy. Biraz şonu täzeden Wi-Fi'ye baglandym öýdi. Teredin, ýanky Google ady bellep geçdi de Atamurat şu meselede şunu gelip gören datlary, özüniň aýdýan sözleri, yani namus, ar namus diňe türkmen gelinlerimizde bolmaly, erkeklerde namusam bolmaly. Ağzından geleni diýip söwüp, kommentariýalaryny okusaň daýyn, yani kritika, her bir kritika etsegön ejesine başyna söwgen kommentariýalar goýup beren adam. Bir tertip bir oglan. Bir de şo wagt şo video meselesine nägelik bildirdi. Menem aýtdym, eger diýdim, yani etmek isleýän bolsaň diýdim kritikany ýa-da bunuňy ýakmaýan bolsa gelle diýdim, jaň et diýdim, ýa näme üçin jaň etmän? Maňa ýa jaň ediň de men jaň alamokmy ýa? Şu men gowarýanlarym da şu maňa jaň edip aýtsalar, jaň edip ýüdüm aýtsalar, şunyň ýalyny şasaplaýan şunyň şeýle diýip şahsiýete oňa ýetmän. O neden oklar bir hil publika oýnaýarlar, publikany halyalarmy ýa YouTuber boloslar gelýärmi? Bolosun gelýän o YouTuber boluver derdim. Yok, göni biz berde YouTuber ýa TikTokerlyk edem dok ki biz. Bizim çelimiz başka.
Biz bu adamlara bir zatları aň düşünjesinde bir gowa taraplara ütkötmegi, halkyň hakyny talap etmek ýa-da çok gorkýar. Söz azatlygy, adam hukukları. Bular adam hukukları näme özleri bilen ok, söz azatlygy näme özleri bilen ok. Tankit bilen tökmedin, tapawdyn bilen ok. O edýän videolaryny sörkür, ýa suratyňa sakkal goýýarlar, ýa murt goýýarlar, ýa burun goýýarlar. O şey çıkarýarlar ha. O. Bular şu bir bata. Ona dünün Kerim İsmail men ilki komentarda ýazdım. Meniň videolarym seniň ulanmagyň islämok. Çünki seniň kanalyň Musur kanalda görnüň islämok diýdim. Aýyr diýdim. Meniň bir günüm goýan YouTube'a goýan videomdan kesip alypdyrdyny özüm kawypdyr. İslämok diýdim. Goýma, beresim gelenok. Munyň beri ýa-da mende beresim gelenok saňa. Aýyr diýdim. Dinlemäňdir. Heni izem dinleýänoklar. Dinlemeseňiz siz bilersiňiz diýdim de menem oturdum-da afterski näme ýazdım. TikTok, YouTube'a aýryp goýberdiler. Yani bular ýaly nämäni? İlk bilen öwreniň. Şol Ýewropada da ruhsat berilen ok. Ýewropada da biriniň üstüne tökme dassaň, lichtnisine diýseň şol kadiýete berýärler. Demokratiýa diýmek o diýmek däl. Biriniň suratyny montaj edip ýa-da onuň videosyny adap edip bir zatlar tapandyr, işländir. O özü bir zat öndürendir. Senem onu elinden alýan. Soruşman alýan da özüňkide goýýan. Özüňe reyting kazanýan şeýdip. Instruktör näme üçin aýyn bolmasa Dur Sultanyň ýa-da meniň suratymy goýýarlar. Özleriniň çykyş edýän zatlarynda näme ýokda şondan. Birinkini goýmasa olaň kanalyny görjek ýokda şondan. Biziň istimizden PR kazanýarlar işte. Ya meniň suratymy ýetip şu kanalda şu videom görülmek üçin. Şoňa PR kazanma didiler. PR var bir de bilýän zatlarym rating bilen PR başga zatlar. Sen bir rating bilen PR'yň ýerine ýasmy ýa-da bir zatlar ütköçük bolup ýasmy. Bizi hayran şolaň edip beren zatlarlar. Bolýa aýtdyna şol men şu goýan aýalyň videosy. Goýmaň şolary ýaly, etmäň şolary ýaly. Soň köpüp başlady. Ana şundan soň häzir bolun bir-birini paýlaşyp görler. Taýam ol sosial mediada en tap gören video maňa gawat geldi. Men onu atamrat gördüm diýip aýdyp otur. Başgalar amma görenler. Görülen videonu maskara edýän, näme edýän. Ana men gaýtamna bora şonu goýdum, indi şu zatlar azally. Şu zatlar gaýtam azally şondan soň. Meniň maksadym şolly, azaltmak şu zady. Kara Nuri, şöyle şu gapini alayım da Ahmet bir sekund eke. Смотри, kim Maksat Bayramovich şoňa kömek etdi. И то, что я надо çıkar kovdular bunu, понимаете? И вот men это не придумываю. Men onun öz sözünden, öz videosundan alıp ayda oturtma. И Nursultan Taganova Aydan zatlarını bize eneşörde oturan emme tanıydı onu. Это kesinlikle yalan. O ayda oturan zadı. O i töhmet. Başka zat demez. Bunun edebileceği işi şu. O mertlik yok, yigitlik yok. Eğer de cesaretin varsa o zaten ucu neçen berezek çağırıldın imin erkin garayışa. O buyur Ahmet Eke, söz sende. Endi ruhsat berseňiz, men bütün aýçak zatlaryny toplaýyn. По поводу того, что Кипр, он перешел в Северный Кипр, ему Максат Байрамович помогал, а потом подружка. Он попросил Залину, она попросила свою подружку, которая находится в Южном Кипре, и она помогла ему. Но когда Залина начала рассказывать, они начали рассказывать, что он вытворяет, то есть какую он игру ведет, да, она сказала: извини, то, что я для тебя сделал, я не хочу больше тебе помогать, там машина на ее имя была оформлена, она говорит, или переведена на чье-то другое имя, я говорю, иначе я подам, ну как пропажа, что-то такое, да. У меня есть запись, кстати, запись должна быть, если я найду, ты выложишь, окей, Альшер? У меня этот эфир, она прям, да, у меня прям в эфире
Залина рассказала вот эту ситуацию коротко. Почему? Потому что в тот момент именно Залина сама сказала, он напился и у себя на канале в прямом эфире ее материал, ее подружку материал, Максат Байрамовича, всех напился. Кстати, в том доме, где живет, алкоголь у этого хозяина, открыл Да, бутылку, да. пьет и всех В ругает, конечно. подвале. Да, да, в Да, подвале это запись. görmüşüm. Да, запись у меня тоже должна быть. Если все найду, это выложишь. Теперь, bu yersin Türkmençe aydayın, Türkmençe başladım. Şu dokument hakkında, dokument, hani vermediler deyip kalmağa oturup başladı. Şu dokument, seyredin. Helsinki Fond'dan başka Gedikeriz var. Kronik olarak yüz tutanı. Fırsat gerek olsa giden magazine tapmasan ya da magazinci sana bir satacak deldiyse gidip başka yerden alayan ya da advokat sen işini alıp barmasa gidip başka advokat tapyan doğrudan. Gohkalıma alıp durursan ama sen bana kömeğe eden ok deyip. Ne için? Sebebi ni geldi Kerizov, ni Хроники Türkmenistan, ni başka правозащитниклар bunlara kömek etmek için parmağından kıyıldatmaz. Ne için? Birinci dene aktivist diğerleri, şoları korumak için bir subutnama yok. Bir edilen iş yok ortada. O bir. İkincisi bile bugün kömek etsemem şu adamı halas etsemem erte çıkıp bana palçık atar. Şonan bilirler. Şonun için kömek eden oklar. Şimdi Dursultan meselesi hani direnişe karşı erkek bilen ilişkisi oldu deyip eşitirdi. Zvukovoyunu eşitirdi. Şoň için men direnişi gorap şoň adından şunan efir edilen Dursultanyň şu ayıplaryny açýan zat deyip doğrudan. Böyle sen direniş hakkında şunan zatlar aýtdy. Direniş näme için hiç zat diýen ok. Direniş aýtmaly da mı çıkıp öz meselesine, öz sorularına cevap vermeli değil mi? Sen ne için çıkıp o meseleye giren? Şimdi direliş imsim oturan bolsa demek açık zat yok. Eğer adam çıkıp özünü koramayan olsa bitti o yerde. Sen daptaldan sokulmalı değilsin. Şimdi sen Dursultan hakkında şunya gepleri aytayım. Sen bir zat bilýän bolsaňam birinden eşitensin. Hiçbir hili subutnamaňam yok, hiç hili gören zadyňam yok, bilen zadyňam yok. Sen nereden tapılıp bir zatlar diyecek olan? Ortada dine mışmıştan eşten zadyň. Doğru mu? Doğru. Bizlerim ken mışmışlar eşittik sen hakkında. Derinlere girmeli, ayıp olmasın. Ama köp zat eşittik. Bizlerim olar inanıp çıkıp sen hakkında iş sat diyenimiz var. Doğru mu? Şurada kıskaça bir zat açacak. Sen Dursultan Taganov'a karşı gruppavuha dedim. Gruppavuha. Gruppavuha nämelerini hemmemizin bilýäs. Şonu subut edip bilecek kanıtların var mı? Eğer sen şu zat şuna ağır obwinienie ettin, şunun arkasında durup bilmesen, yani arkasında durup bilecek zadın değil, hasabam sorular. Şonda ne edip cevap bilecek? Dur bilmeýär Ahmet, dur bilmeýär. Ol ýöne bir Allah. bala Söz. bol diýil ýa-da ýöne bir efirde gürläp oturup bala bol. Bir şu wagt men barada daýdan datlary durşuna ýalan tökmet, ýöne oturup bala bollyk edýär. Yani aýtjak bolsak özümiz aýtyrdyk bir zat geçdi. Ol
Nirde kurrun aýdýa bir nirde bir o dernekde boldy diýip maksat türkenýän çykaran bir boş gurrunguny eşitipdir bir ýerlerden nänim nur şeýle bolupdyr diýip efirden bir samsyk hani bir arnamys bolsa da bir adajyk özüne mertebe bolsa da özüne erkek diýen bolsa da oturup şular ýaly heli gurrunlar çağa gurrunlar etmezler biriniň arkasyndan. Ondan şahsy ýani o Kerim İsmailow o munyň welsapedi köplenç aýdýan zady meselen şahsylaşdyrjak bolýarlar. Siýasaty şahsylaşdyrjak bolýarlar diýip. Haýy özüňiz şahsylaşdyryp oturýarsyň. Aýt özüňiz bir-biriňiz aýdyň ony. Meselen şahsylaşdyrjak bolýarlar diýip gürleýärdiň. Bugün şahsy meniň durmuşym içýänem bolsam, çekýänem bolsam, näme etýänem bolsam, o meniň durmuşym. Meniň durmuşym. Ki durşuna yalan diýen zatlary. Näme ýylda ortapar men näme oturup ara içmänmi ýa toý bolanda içem dokmy Türkmenistanda. Garnaşsam bilen gelende ara içem dokmy ýa. Ya men içýän bolsam içeýin men näme metçidim bolla saýlanjak bolýarmy. Senin problemin Nuru. O Ha. içen bolsaň brat. Это Hı. твои проблемы, bratан. Конечно, Meni şonu ara içip ilgilendirmez gör, o emez, keyif Sado. edip gör, pulunu berjek gel, aýalyna berjek gel, samsyk gurrunlar. Ýa meniň durmuşym bilen seň näme işiň bar? Allyňmy sen şonu? Men nire soňsam soýna, men seçip oýnaýyn istesem. Saňa näme o alandadyňa jogap bersen. O aýalyna jaňat men aýalyna berjek, näme etjek? Kamana özüň akça jüýän aýdy oturlar, özüňizem näme içip bulaşyp görüňiz, Kerim İsmailow. Nirlerde näme etip görüňiz? Ya men oturup Bence- aýtmaýyn, öýdäki çüýşeleri sen içen piwolaňy näçe çüýşeleňi magazyny ýerine beren sanamaýyn men berdi. Prosto içenem bolsaň özüň durmuşyň oturup artyz bir ullakan bir nuryň ýalňyşyny tapan ýaly edip gurrun bermeklik bar. Bir çemçejik suwda başarsalar boğjoklar biri. Şo bir çemçejik suwuň içine gark etjekler bolýan, şonu tapan oklar. Onuň şo ýanky zatlar dörüşdiren bolýarlar meniň durmuşym. O ene yok Nataşamış, yok şumuş, yok bumuş. Ya meniň uçkurmyň aradasyny siretmäň o özüm eder özüm köni. Gayrat edin wara. Şimdi şerde Dursultan hakkında şu Aha. geplerin üstüne açık. Dursultan hakkında azat bir ayal, başıboş, ersiz, yani er yok başında. Yani özüne yigit aktarma hakkı var. Kızım. Hı. Doğru değil mi? Если даже на то пойдет, Sen то onun doğru. sen onun durmuşuna karışıp nimet edenlerine absürt etme hakkın yok. Hakkın yok. Yine sen grupa vuku diydin. O yaman ağır bir обвинение, как это? Atamurat. Ayıplama. Ayıplama. Öğren ağır bir ayıplama. Onun cevabını berip bilmersin. İyicen berip bilmersin. Grupa vuku diyen ayıplamanın cevabını. Şunam da Ya öz sesini Akmuradyň sesi diýip YouTube'a goýan adamdan näme garaşýagynda Doğru. öz sesini Смотри. Akmuradyň sesi diýip Ataş, sesiniň bir var sekund. setýär diýip özüňkisini goýan adamdan. Näme Смотри. garaşýar? Murat Razak şunu aydın sana. Kara, şöyle adekvatlı adamlar oturan. Eğer de fikir et, eğer de herkesi bir kanalından çıkıp, eğer de senin iminir Dur Sultan'a aydan zadını tam sana kullanmaya başlasalar, senin hatınındır, enendir, kızındır, esi bizer başlasak, поверь bana, tekinden çıkabilmişsen. Поверь bana. Потому что herkesinin şurada oturanların en azından 8.000, 10.000, 5.000 auditoriyası var. Eşitediler. Eşittiremezsen. Тебе плохо будет. Так что oynama o oyunları. Buyur Ataş. O vatandaşlar, şu menin iň bir gaharym gelýän temalarym biri, ine YouTube kanallarymız var. Her bir video at berilýär, ýani at ýazylýar. Şu nemede. Ýani Nur Muhammed Anaýew egendeşimiz sen bular bilen balmaly däl diýen videodan bir video ön goýulan videoda şu adyny okap görseňiz, esko sen ejeňi s harpyndan işlik formasy durany bolýar, senin esko bilen gepin gaçan. Pikir ulalaşmansyňyz ýene bir zat ejesinde näme günä? Bul birinji sorak. Murat Razak saňa deýişle. Biziň ýaşan, biz bir şäherden ikimiz. Ejeden yetmek näme zatlygyny sen gowy bilýän, izinde durup bilmeseň.
Hawa. Birinciden ejesinde näme güne bar. İkinciden Esko'nun öten yolunun, Esko'nun geçen yolunun, onun bir bölüğünü geçtin mi? Esko'nun hatta bıçakladılar. O suratları var mende, yüzü polnu privyaskada. Esko uruldu. Men uverin, can edip Esko heptanin birinci günü ya ikinci güne gittik konsulluğa ya gittik Ankara pasolstva dese, gittik ağa diyecek oğlan şol. Senden tapaltılıkta Murat Razakov. Gelip sen bunun ejesine yetmeyin. Hmm. Kelläňi barlat. Dostlarça berjek maslahatym şu Gretsiyada bir oňat psikolog ya psikiatr bar bolsa, bu kelläňi barlat. Ejesinde Değerli näme? varlıklar. Ya diňe eje Eskoda barda Murat Razakov o leglek getirip zıngdymy? Ya o jöweniň içinden tapdylar Murat Razakow. Bir yazacak zadyň, aýtjak zatlaryň birazrak o filtrawat edip soň näme? Ras ejeden yetmeşekmi? İzne durup bilmersin ya. Alşere gündeşim zamanında. Kaşınadı, понимаешь? Yok, karşınsa gicileğini ayırıp vereriz. Mesele değil. Yo, mikrofon onda ya, dine internet onda ya, dine YouTube'dan peydalanmak mümkünçilik, dine onda değil. Bizde de var şoň ýaly mümkünçilik. Başardığımızdan medeniyetli bir şekilde özümüzü alıp barjak bolaly. Maslahat, duydurur. Näme üçin edýänini bilýänmiş şol, men size aýdaýyn. Şu zatlar näme üçin arkaýyn ejetine ýetip oturýarlar, arkaýyn algyna geleni diýip oturýarlar, bilýänmiş onu. Näme üçin edýän? O, primerini bilemem. İkisi men Ýewropa geçtim diýänmi? Ýewropa geçtim, bolly meni diýä, Türkmenistana alyp bilenok diýä, Türkmen oy watandaşlygym diýä, aktivistlerim köp Türkiýede diýä. O köçede gawatlaşacak aladam ýok diýä. Böyle men Murat Razakov bilen Kerim İsmailov menem Ýewropada ýadyňyzdan çykarma, gawatlaşmamyz mümkin köçede zatda belki. Bir salama yer goý. Olur ýaly yani utonjak derecede maskara bolma, özüň utonurjak derecede. Köçede görümizde elbette men öz durkumy, öz boluşumy kötmeýän, ýöne sen ýaly adamlara dogry maýsan salamym beresim gelmeýär. Inden öýlek. Allahyjan şu aktivizm içinde näme de bolsa adekvat nowlanlar, akylly düşünjeli olanlar bar. Şular bilen iş alyp baryp otursak bir de bolony. Sizleriň bolonyňyzdan berekkel watandaşlar olaryň barlygy bir de güç ýören oknamarot gaşafazak diýip gözüni oýup oturýarlar, gözüni çykaryp oturýarlar köp sadyň. Al adalatmy, demokratiýa näme, söz azatlygy näme, biriniň ejetine ýetmek näme, surutlar montaj etmek näme, yalan töhmet atmak näme, göz görteli adam. Göz görteli. Bu zatlary şular birinji bilmeli adamlar. Şular birinji bilmeli. И просто Мурат Разаков. Bizlerin честь, вот это достоинство, özümüze уважениямыз бар, в первую очередь, да, и уважениямыз окружающие bolduğumuz için bizler sana onaka töhmet atamız yok. И edimimiz demem sen слишком özüň arkana atarma, ama eğer de eden ýagdaýynda ene şu oturan 4 adam yetik sana. Hatta menin bir özümem yetik sana. Seni просто по асфальту bara, по факту bara sürremek etip проще простого. И sen özüňi aktivist de oturan bolsaň, просто sen обоснуй, да, просто чик, какие угрозы были, что с тобой было, seni kandy защищать etmeli. Ha? Sen halkın arasına çıkıp bilmesen, это 100%, потому что ты нигде не был. Понимаешь? Sen guru öz derdini, özüňi больной воображениялар telefonda oturup просто gepledin, и всё. И o aktivist bolmadı. Her çıkan o öz больной воображениясын aydıp, tam еще есть там matematik de biri var. Men söz ayttım, всё, men aktivist. Da yok aktivist unaka bolmadı, rебята. Aktivist самый меньше uruladı bir yerlerde. Imini hökmedin zadı bilen, поручениясы bilen. Это mesela вот yana efirin başında ayttım. Atamurat Saparov, Nurmuhammed Annayev, Aziz Mamedov, Ahmet Rahmanov, men все что-то вот hökmet taraftan ofitsial bar delillerimiz var elimizde. Telefon, video çekilen, YouTube'larda duran, bizler hakkında yazdılar, makaleler yazıldı, новости verildi, press release çıktı, правозащитникларын, Türk pravozащитниклар, Avrupa yazdılar.
Понимаешь? Все, братан, мы активисты. Мы обосновали то, что бизар активист. Ты кто? Вот ты кто? Вот каналыңа айыр, ты никто. Ровным счетом. Понимаешь? Сенде yok O аудитория. Sen ekonomik bejin, ekonomik bejin. O Türkmenistan'da iş yok, iş yokluğu sebäpli Kiper'e işlemene gelen, ondan Greçya kaçak yolu bilen geçen bir ekonomik bejin so bollu. Şo и pul смотри, gözläp, şurada aylık gözläp, iş gözläp gelen bejin so bollu. Ahmet nime dedi? Ahmet четко айтты. Обратись ulara. Da sen kime обращаться etsengem sana vermediler. Hiç kim vermedi yok dedi потому что sen не активист. Понимаешь? И то зат Хельсинский фонд как-то хотели тебе просто bir хотели помочь да senin yine şu yağdayında çağaların bilen de sen aldın обосрался понимаешь обосрал всю ситуацию düşündün и hazır gidi oturan yerinde усугубляй dedi opsan отношения активистler bilen bir усугубляешь правозащитникlar bilen iki усугубляешь ertir bir gün bu gidişinde seni suda 100% verediler. Потому что barada oturan işin töhmet. Nurmuhammed Anayev veredi. Потому что sen bunun семьясына задеваешь. Ова. Meni de kiraz задевать etsen menem не стерплю. Такого не бывает. Medeniyet diyen bir zat var. Понимаешь? И ne için ben seni o sene ağzına gelen anlarda aytmalı, ben berde oturup yutmalı. Ya oturup başka bir yutmalı. Şu 18 yaşın geçti. Ava. Çağın var. Ucu beynin işlemeli senin o. Şu zatlara. Suda bererler beni al. Al giderler tabii. Dalbayı olsan ben mi evine var? Da извините за выражение. Buyur Ahmet. Endi blogger deysek, birinchidan bloggerlar o'z auditoriyasini sayg'isi bor, уваженияsi bor. O o'tirib efirda makaron yeb o'tirib, og'zidan düşürüp Tuvalette emeceksin. on yani Ahmet. bloggerlar Tuvalette yani oturup çeksin. Öyle. on yani это неуважение. Söwgär ol, kommentary, her Ha. kritika etdi. Gönni sen gejeň näme deýin dip söwgär. Sonra комический клипini koyup ahirinde adamları güldürüp Oley. görüyor. Yok, tamam. Вот я понимаю, если про еду делает блогер, да, и они и то аккуратно, они вот приготовят, потом кушают и свое мнение говорят. А это просто сидит там о политике разговаривает. Блин, это Yes. я не знаю, у меня Ahmet, просто слов нет. смотри, может быть самовыражение. Окей, самовыражение. Oturdu aydım attı. Нет. А где уважение, Алишер? А где Где уважение? уважение аудитория? Да. Аудитория, уважение. Нет, Gerek. Самовыражайся, иди самовыражение. около зеркала сядь и кушай, да, на себя смотри. А когда на тебя, люди не обязаны на тебя, на это все смотреть. Я мечбур değiller yani. О том, что он не блогер, потому что никакого уважения к аудитории, блогеры так не поступают. Если так поступает блогер, то это плохой блогер. Вот. А по поводу Сердара Ходжанепесова. Вот он заявление читал. Опять же, не у себя на канале выложил, а выложил у Дерелища, потому что зачитывание документа без согласия тех сторон, которых он касается, это уже нарушение закона. Velosiped dedin mi? Хорошо. Nuri. А? Velosiped dedin mi? Erkim nimede opşu velosiped kim mineti geldi min ya gidecek yerine gel ya koy ya yine olulon ya bulur. Olam şu Alişer Zaynulin koyup da şu lakamam yani gelişiksiz olun. Alişer Zaynulin der zangadanna. Ayttan şu velosipedin ağdan yumsunna birazcık diýetdi. Yok. Ahmet Kara o çotkayda oturan hazır. И реально şu situasyon şu ki o Kara o реально aldığı dokumentleri onun kanalında yayınladı. Tamam mı? Özü sıkı
Zıngdı zabırt abu bunu mindi bir yerde koyverdi özü gide oturan Yusuf edin bara. İdaşı devam ed Daş otura. yaksa onun üstüne. Daş yaksa onun üstüne yağıyor. Ola değil mi? Şuna ait kara. Aldı koymaya başladı direliş. Tamam mı? Videoları. Domuzun suradı. E, Anırdan kim alışı? Kakamrat E, Kıdırov. Kaka Murat Hıdırıp Nayicedet suda beremen dedi ayırdı sırazı. Şu videonu ayırdı. Düşündün. Ama bu dokumenti koydu ya. O üçün hem erte büyürüğün ama bu zat emez bu. Afrika emez. Yaşa oturan yeri. Bu Avrupa. Bir yanda hak hukuk diyen zat var. Yazarlar zaivleneni prava zaşita. Ama bu dokumenti hem bu sitede nereden geldi? O iki problema. A bu realen velosiped bara mindirdi üstüne. O düşük aldı. A bu gidi oturan alı. Gidi oturan yeri hem çukur bile. Bakıp giredi batadı. O Aftarçı. simjide. Ha? Aftarçı etmiş. Evet, А- aftarçı etmiştir. а- Aftarçı etme adammış. Авторитет, когда зарабатываешь, когда ты порядочный человек, когда sen порядочный özün alıp barasan, adamların arasında. Sen непорядочный человек. У тебя нету того стержня, мужского стержня болmadığı için ты не человек. Sen eğer de özüne какой-то чем-то там özün gör oturan bolsan, ты никто и ничто. Sen plastilin. Понимаешь? И все. Senden bara istesen bara köp zat yasa boladı. Prost şörde ayda oturmayın da. Hava. Şurada bir Buyurun ki. koşup geçecek zadım var. Şurada bir koşup geçecek zadım var. Yani ken adamlar soraya bu näme boldu da bu aktivistler öz arasında bir agzalalıklar dörap başladı birbirine o töhmet, o kritika deyip adlandırıyorlar. Aslında töhmet şunyalı proseduralar bolmana başladı deyip. Şimdi ben öz düşüncemi aydan mümkün alaşarsanız mümkün yok. Menin görüşümde şunyalı yağday. Indi diyeli. Şolar geçti Avrupa tarafa. Yani egindeşlerimiz bellak geçti. Ekonomik bejinist diye. Ekonomik taraftan siyasi derse ve siyasi taraftanlığını subut etme için şonun özüne, maşkalasına, tanışlarına, doğan kardeşine avanyan hopu subut etmeli. Ya urlan olmalı, ya sövülen olmalı. Umuman subutnama görkezmeli. O subutnama yok. Demek korku döreye. Men özümü legalizavat edip bilemekse delil yok. Elinde hakikaten presleduvnya yani izarlama ya da basışlar bolmadı. Korku döreye birden yurda gidip kalayan yağdayımda subutnama yok. Kimsen saklap oturacak öz devletinde. Git öteki gümün çek diye sen siyasi taraftan içkili doказательствоң yok diye. Indi anra baranda görmediniz mi? Sizlere karşı bolanlara biz göreşmedik mi? Benim videolarıma seyredin. Ova. Pravozashita aktivistlere karşı başardığımızdan göreşip geldik. Biz koldadık ya sizi. Siz düşünmediniz mi? Diktatura aydadı, doğru mu? Diktatura aydadı. Onun için özüne koridor yasamak deyip düşünüyen zatlara. Mümkün alaşarsanız mümkün yok. Ova. Ne diye size diye kritikavat ede oturanlar ve size karşı gele oturanlara karşı biz göreştik. Bizde YouTube kanalımız var. Sizin etmeli işiniz biz ettik. Biz şimdi basacak olyanızmış onun için deyip yol alırız diye. Ama näme diye oğruda diye hemişe diye zatlarını gizlep yörüyemiş. Şu men oğru taş töwerek bütün planetde de oğrudur deyip fikir etmiş. Adam sağda olsa ya da samsık olsa başkalarım hemmesi meni alı samsık deyip düşünen olmalı. Demek hökümetin işçiler hem samsık olmalı onda şu sözlere inanyan olsa. Yol alıp bilmersiniz o bilen. Arkayın olayın. Bir zat Ayça, Ayda. iki türlü aktivist var. Birileri hakikaten bir zat ütketmek için görüşüyorlar. Birileri hem öz vıgıdı, bekvedi için bir zatlar etçek olup şu plaşatka çıktılar. Şu vakti bilen hemmesi belli oluyor. Hakiki maksatları çıkan adamların. Görünüp duran zat. Buyur Nuri. Doğru aydan şolong hakiki yüzleri ýöne şolar. Şu illeşsemeden gıynan yani intek yaşları 20 30 ýaşa
30 yaş yaşap iyem şu derece psihologiyalar bozuk zaya maral taýdan bozuk adamlar bolup yetişipdirler da. Bulardan günäkärlenmek elbetde ýene şu Türkmenistan hökümeti halkymyza hem şunu biziň vatandaşlarymyz 50-60 ýaşda ölüp gidýän şondan bolýar. Ýa maral taýdan bozuk çağalar bolup yetişipdirler da ýaňy 30 ýaşyna ýeten adamlar bolmasa ýöne hani menne Kerim İsmailov kana geldi. Men niyadi özüm kellem neme düzü däl. Men näme etýänim bekawat özümem bilem. O kellem menge öň awariýa görün rahat diýipdi. Ýöne o bir zada bahanalajak bolýardy. Onu ýöne aslına tersen maralyň taýdan bozuk adamlar yetişmegine kynçylyklar çekenmedirler onunla munno o ýöne bular özlerini şunu ýaly hasaplaýarlar da özlere hiç zat etmeliler. Hemme kişi olara hyzmat etmeli. Biri oň biledine kömek etmeli, biri öňünden çykyp garşy almaly, öýüne salmaly, biri oň pul ýetmedi pul bermeli. Bulara her kim bir kömek etmeli. Bulara biri hat bermeli, özleri hiç zat etmeliler. Özleri hiç zat etmeliler. Etmeli daha şu YouTube'a çıkıp efirde gurulayanlyk üçin biz şolara hyzmat etmeli. O beýlekilerden az wapşet meydana çıkan, meydanda görüşmedik ýa-da bir belli bir derejede mümkinçilik barka etmedik şonu. Yani Kipr nähile agdy bir bolup wagtyna aktivizm adamlar nähile protestler bildirip ellerine nemeler alıp plakatlar alıp edip bolýar şu mümkinçilik bar, şu potensial bar şu taýda. Edip bolýanlar diýip bilmediler. Ödüm Kipr'da Türkmenistanyň pasolstosy ýok, känwer eli ýeten ok İstanbullar ýaly. Edip bolýady etmediler. Bularyň şu bir han bular, biz bularyň aýaklaryny ýuwmaly, biz bulara hyzmat etmeli ýa o nämemiş işte diktatory tankil edýärmiş. O bar diktatory tankil edýän adamyny biz şeydip bulary hyzmatkär bolmaly bulara. Oho jannawan. Bir de medias ýöne bir ediýäs diýip başgalaryna adaljaň edem zok. Başgalaryna kim sana kömek etse elini dostsa elini çapam zok. Kim kömek eden olsa, kim elini dodan olsa hemmesi bilen düşman olup çykdy, hemmesi bilen sevişip çykdylar ha. O birazcık adam bolun diýip aýdýar. Şu sözlerim, şu efirim sen ýamanlygyňa däl. Birazcık ulugrak bolundur. Ýöne ötäge için maksatymız düzeltmek watandaşlar. Düzeltip görmek. Çünkü biziň häzir ay bul beýle diýip otursak bara gelen derejemiz şu, netijemiz şu, halkymyz şu. Yani siz muny Murat Razakowy garalamak ýa-da Kerim İsmailow ýere gaçyrmak däl. Bular minni özlerini şu YouTube'a çykýan men tanalym, ene bayram aýdýar şöhret paradlyk kesel diýipdir bular birazcık. Aýny men näme gürlesem gürläbilýän näme. Maskara da bolup bilýän, onu meýatdan çykarma. Ýylyň ýüzüne çykyp bilmän, halkyň arasynda baranda da sen şu ýyle bokatyp görün Murat Razakmy diýseler, näme etjek, utanjak kämi. Ya gawat telene bokatyp oturan, gıybet oturan diýerler, sen näme diýerler, ölse sen näme diýseler, näme etjek, utanjak kämi. Yani halkyň arasynda sagam çykyp bilen oklar, görýäňizmi hi? Yani halkyň arasynda TikTok'da soraw jogap alyşyp oturanlaryny ýa-da YouTube'da ýöne köýür watandaşlar bilen. Ýok. Öz auditoriýasyna daja söwüp oturan bir iki tane psих balnoy we bize raýdýa, gidin balnitsa görnüň diýip. Bir wagt menem diýe şonu ýalyk boldum diýe boýnum alýan bular boýnuny almaýar diýe. Biz näme üçin boýnumuzy alalyk? Biz onu ýaly bolmadyk ki. Sen boýnuny aldyň, sen öň bir gedek şonu başyňdan geçiren bolsaň, sen häzirem şu ketelinde gedip görseň özüň bilen ok ýöne. Näme samrýanyňam bilen ok, näme gürlüýäniňam bilen ok. Hakiki Murat Razakow şu. Ýene şu efirlerde görýäniň, mundan öňkü oňdan akyllyca gürläp oturan Murat Razakow ol hakiki sel ol. Ol biziň saýamyzda birazajyk medeniýetli urugynda gepleşip, birazajyk biziň derejämizde gelip oturup, biz çünkü bizden çekinýärdi, biz diýýärdik da, o bolşuň näme diýýärdik. Inni bolun na hakiki şu Murat Razakow biziň görkezli. Смотри, давай ben şunu da edeyim. Bu именно şu efir Murat Razakov'un prost akuratny ova psevdo koronasyny aldıktanı çıkarıp zındık. O korona geyen kellesine aldıktanı zındık. И вообще даже не интересовал этот человек, да и не до человеку.
Ova. Düşünse İ özüne ýagşylyk aslında. Çünkü öz kemçiligini ova. özü görenok adam diýeniň. Bizden eşde Vaftarih, elbetinde. vaftarih, prosto vatandaşlar. Bize şuyun imini şu temaya değindik. Aktivist. Men aktivist dedi. Son men блогер dedi de bize разъяснить ettik. Что это такое активист и что это такое блогер. Ним için Nuri bilen не соглашусь, потому что когда bu блогерчılığa başladı ya, on tam ruгался, nелестный sözler айтmaya başladı da, и bunu prям raylar oturduk da bir medeniyetli bir şekilde alıp o, по факту şördeyem aydılan zat hiçbir yalan emez. Kanalına geri görebilesler. O ili bizlerin kanalımıza gelinler. Dördümüzün hem kanalımız var. TikTok'ta hem YouTube'da hem. Bizler по факту ayttık. Bunu raya oturtacak bulduk. No. Nima dediler ala? Короче, Чиполлино и Марстаем Чиполлино и Шördeем Чиполлино, понимаете? Şoň üçin Nuri bu öňem Чиполлино'tu düşündük. Bizler kalktı bunu ne to что aydıp durattık, geplep durattık. В основном men ona geplep durattım. Naija edip durattım. Ты şu неправильно, bu неправильно. O sen bunu desen bu пацанлара ты ж за слова не ответишь. Мага похеру. И в конце до концов o просто aldı da вот ben Чиполлино dedi. Düşündün ki все, Nuri. Он был таким. Bize просто хотели исправить да его. Оказывается нет. Onun içinde var. И doğrudan da bu video bir şey uzadı vatandaşlar. И благодарю вас, то, что до конца izledinizler şu videonu. Обязательно лайк basınlar продвижениесі üçün. И комментарий yazınlar. Sizler hem öz fikrinizi aydı bilesler. И bizler не хотим, чтобы her kim bir söz aydıp da çıkıp bir zat diyen это не активист, понимаете? Активист тот, который борется, который Türkmenistan'a varmak niyeti var yeneyim de, понимаете? И adam hakları için eder. Öz hakkı için, в первую очередь, потом adamların hakkı için. И по факту aydan adamlar. И halk bilen, ene şunday halk bilen TikTok'larda, любой bir platformada adamlar bilen общаться eden, это будет активист. Не то buların edişemez. Tam bir zat dedi, ava koydu, ava komentariyem gelende eceni dep yazadı. Это не активист, vatandaşlar. Запомните вот Ya это. bana çepekçilere Evet. geldi bir vatsır meselani. Şulara metya olun bir hil aktivistleri geliştiren doktor. Aktivist bu değil ha. Yani tökmet atma. Olun bir çepekçilere geldi tökmet atyadılar. Ay sen şunu ettin, sen bunu ettin diyorlar. Sen etdiğin mi diýýäň mi? Bir delillendirip gepleyin. Ha bir delillendirip ayda otursa suutnama söyle. Sen näme ýöne ağzың gelen ak gelse de gara gelse de ýöne tökmede de otursun. Çepekçiden näme tapadyň aldyny? Bir de maş olur adam etçek bolup görs gaýtan. Buyurun Ahmet Eke. По поводу документа на Сердара Сердара Ходжанипесова. Во-первых, это был это касается Сердара Ходжанипесова. Почему он не выйдет, ничего, никак не прокомментирует эту ситуацию? Почему он молчит? Почему ты читаешь этот документ? Тем более отмечая при этом, что у тебя с ним никаких отношений нету. Почему ты читаешь? Если человек молчит, значит человеку нечего сказать. Ты какого черта вытащил этот документ и читаешь? Это тебя даже не касается. Вот на самом деле, если честно, да, вот я сколько раз с правозащитниками, вот с Анадырда даже как бы ссорился, да, почему он молчит, когда вот такие шавки, да, языком их достают. Просто вот Анадырда, например, да, он не хочет опускаться на их уровень.
Есть же такая поговорка, да? Не пытайся спорить с быдлом, он тебя опустит на свой уровень, и там на своем уровне тебя победит. Вот такая ситуация с ними. И потом, вот он говорит, там его там ему что-то не дали, там вот даже вот человек Нуры, да, ему помог деньгами, и как он это отплатил? Вот человек помог. Тут и Хотя у спасибо Нуры ему. с ним были отношения испорчены. Испорчены были отношения. Вот человек помог ему, и вот даже за это он его наказал. Даже за это. А что уже говорить о других? Хотя с Нуры, вот я даже не понимаю, да, но Нуры он нападал несколько раз, да, вот хотел его опозорить, как-то в плохом свете вынести, да, наружу, да. И опять же, когда он к нему обратился, Нуры не отказал ему, помог. Хотя у Нуры тоже есть своя семья, он мог эти деньги своим детям отправить. Нет, блин. Все-таки, даже если он с ним ссорился, он его пытался как-то грязью закидать, все равно это активист, он в тяжелом положении, я ему помогу, и помог человек. И даже за это он его наказал. Думал активист. Я хочу Правильно рассказать будет. свою историю. Думал активист. Стой. Нуры тоже. Да, думал активист, да. Свою историю хочу рассказать. Он мне много рассказывал, когда он перешел на кипрскую сторону. Он рассказывал, как там все произошло, какие там условия, все. И мы пришли к такому выводу, что давай, браток, ты тоже приезжай, если что. Хорошо. Мы об этом разговаривали, я об этом все его расспрашивал. Он меня убедил. Я забронировал отель, купил билеты, оформил документы. Это все очень больших денег стоит. Очень больших денег стоит. И именно когда надо было выезжать, этот человек перестал трубку поднимать. Просто перестал трубку поднимать. Хотя я его предупреждал, Мурат, не подведи, потому что я сейчас все это делаю, это очень дорого, я в долг беру. То есть это не маленькие деньги. Нет, браток. Именно когда уже все готово, несколько дней осталось, этот человек перестал трубку поднимать. Мне пришлось все обратно сдать, все отменить. Я потерял большие деньги. И продолжал ему звонить. Уже то число прошло, когда мы должны были выехать. И он после этого еще месяц не поднимал трубку. Около месяца, да? Ahmet bir soraýyn Я sözüm ни разу, gördüm bara. Ahmet. ни разу это hiçbir yerde айтmadım şunu. Kipr'da yerde ka boldum айтmadım. şu. Kipr'da Allah, ka şu Allah, Gretsiya Allah, tarapyna dur. geçenle. Sen Allah. Turkiýa getirjek boldun ha. Biledini atýelinde adyna Yok. Beni Kipre çağırdı. Ben özüm geçirmene, seni geçirmene kömekçek dedi. Adam var dedi. senin Kipr'a. Özüm can ediyen dedi. Seni alyalar dedi. Greçski tarafa geçirerler dedi. Berde bile devam edersin dedi. Hem dokumentleri oňardym. Oteli bronировать ettim. Biletleri aldım. Şimdi hem zat tayar bolan soň adam telefonu açmany koydu. Açanok. Menkide de hayran, şeydi. Menkide de şeydi. Telefonu Dur, vapşe dur. cevap vermen başladı. Подожди, Кара, Ahmet, можно indi men berdi alaman? Şunu hiçbir İkinci yerde jet varsa. aytmadım. Hiçbir yerde aytmadım şu çakaçelde. Hatta şun bilen gürleşmeyen devam ettim. Bir gezeyim yüzüne basmadım şu adamın. O olsa bir zat deydi mi ya da gışık seyretti mi, yani nito seyretti mi, carlav atır internetten, YouTube'dan. Şermendele gidip. Biz Bizlere naказаны. şuna yağdayı koyup uzattıydık mı? Demedik. Kimsin yiyoruz? Şunun ayıbı çıkmasın, şunu nito taraftan görkezmeli, adamlar asujdat eder zat deyip yine de aktivi, bizim vatandaşımız zat, yani bizler şu derece düşemiz yok. Bu olsa dine adamları şu ayıbını aktarıp ya da bolmasa da özünden tapıp bir zatlar çıkarıp
yine adamlar düşürecek oluyor. Bunu affedilmez. Böyle hareketler affedilmez. Bilmiyorum. Başkalar affetse de ben affetmem. Bir Efir sekund Cemler'in indi. Münafsa. gitti. Az Nur, bir sekund. Şu men hep şunu aydayın. Stop kalmasın benim hem içimde. Bizlere maşenikti diye bütün aktivistlere ben mesela bu menden başka emmes aktivist diye Murat Razakov. Davayt ikinci жертвасы men. Şonun. İminni manayam. Браток gel. Все, короче. Men onu etken, bunu etken Kipr. Gel, короче. Motorum vardı. Nuri bilesen sen. Motorumu sattım. Hemmengizler bilesizler. Motorum vardı. Motorumu sattım. O kostümler, kaskalar. Все продал. Hermez adım sattım. Biletimi aldım. Erti uçmalı. Can etti. Aç mıydı? Telefonu aç mıydı? Desler mi? Ava men inanınlar ava Türkiye'de neme toplam bolsa hemez adım sattım. İzim doğrulap hemez adım doğrulap gide oturantım. Ama açmadı. Благодарю, благодарю своих братьев, сестер, kim şu vakti bana aytdı. И правозащитников. Bana yol görkezler Alşer. Gidesen anlarda sığınmalı bilmişsen dediler. Потому что Kıbrıs'ta yok uzat. Ava. Спасибо, благодарю. Теперь, okey. Açmadık dedim okulun mesiti açmadı. Ben emez adımı tapşırdım, onardım. Yine de ayak üstünde durdum. Ava. Bera başvurdum. Şonda da canlaştı. Ondan son canlaştık. Ava. Ladno простил da bir adamın mene Ahmet'in kitek bir Müslüman bolan son ayıbını açmayın dedim. Hatta ben aytdım gel dedim. Sen istoriyanı aydıp ver dedim. Ben sana dedim. Четко bir по порядку senin жизнь образını mesela bir video yasayın. Elimden geledi benim şu zatlar. Понимаете? И он мне рассказал aydı berdi. Ben начал başlayacak Bismillah diyenimde ne etti? Ey Nur bara onyalı munyalı Eziz bara o cenele munyalı Atam Murat mait uspokойся maittim. O öz videosunda maitti onu. Ben ayttim эти мои братья dedim. Sen кто dedim чтоб так разговаривать dedim. Ты вообще özüne gel eğer uspokоиться и то şunu şu güne çaydam yoktu ma onu. Понимаете? И şunun üstünde ova просто maittim bratишка ova. Da uzak bolmayan yani все. No, şundan Maşenlik sonra sana ben de bildiğin oturayım. maşenlik. Bildiğin O, maşenlik ki, yani bu. indi kim mошенник, kim mошенник, kim yalancı, kim töhmetçi? Пожалуйста. Ладно, vatandaşlar, söz kalmayan bolsa efiri zakruglət edeli. Açça gepleriniz olsa koşunlar bir korutka i sonra zakruglu efiri yiğitler. Buyur arkadaş. Arkadaşlar, şu esasen Murat Razakov barada göründüşlük ettik. Benim berjek maslahatım Murat Razakov'a Türkmenlerde bir söz var. Oyun etse oğlu tutar diye. Çınına tutsa atası diye. O ene pravozashitniklere naijat etsek ayparsatlar kazanarız, eyderiz, beyderiz. Bu Krılov'un bir basnyası var. Moskva ve pil dip, Moskva slon dip. Bir gürcü it üyrü oturuyor, pil geçi iki de oturuyor. Even ağam, sereden ağam. El son yalı yağday oldu. Ondan beterem şu 3 sene 21. asırda bir profesyonel 3 adam olup çıkış ettiniz. Şu yerde bir aydan sözüm var. Özlem Murat Razak sen ayttın. Şu tuvaletini bulmagan gerek del dedim. Gerek del dedim. Son gün okadığımı koydun ha. Ondan sonra neme gerek? Gayta. Çok çalavatırmak. Misal için ben İslendik bir adamdan pul sorasam, karzına ya tak sorasam. Verecek del dedim. Şu kutardı. Ondan sonra şu pul vermedim deyip yöremek. O manı yok ha uzattı. Koydum son gün okadığımı. Indi bu evde oturan işlerin neme. Yine şu kaydıp yine başta fikre geliyoruz. Özüne koridor yasacak olayım. Birden Anıra gideyen yağdayın da Anıra. Özüm bilen nere. Size karşı görüşenlere karşı ben görüştüm. Hemen şunca video koydum ha gözünüz görme. Ne YouTube kanalıma girin seyredin deyip özüne koridor yasağı otursun. Onu hiç kim bilen aktır deyip düşünüyorum. Köp adamlar bilip köp adamlar düşünüyor. Rusça lavaydan da dayı gra işse.
başka iş zatları da igra işse. Mani çıkararsın şu zatlardan. Men Buyurun. aytjak Murat Razakova. Murat Razakov, birinchidan o'zingga javob ber. Отвечай за самого себя. Отвечай за себя. Не надо за других отвечать. Дырелич, Сергей Ходжанипесов — это взрослые люди, которые себя считают активистами, могут за себя постоять. Если у них какие-то проблемы, почему они сами за себя не отвечают? Пусть отвечают сами за себя. Если не отвечают, значит, там такая ситуация, которую ты вообще не понимаешь. Поэтому ты за себя отвечай, они пускай за себя отвечают. Если люди молчат, то и ты не вмешивайся. Buyurun. Benim aýtjakladım şuňa çenli gürlemän, geplemän geldik. Şonça videolar çekdi, şonça zatlar aýtdy YouTube'dan. Vatandaşlar gepläre sözümiz intäge mutoruna köpsi ýadymyza düşenok bolmaly aýtdygyny wara. Çünki bizim derdimiz, birinji maksadymız, selimiz o däldi. Daşy men şoň videolar görem, o sede maksat berem, görmeňiz. Diňe, ani içi gıtıp görem bir şizofreni, bir psih balnoy birini görüyorsunuz gelse açıp görüp bilersiniz aramara. Ne bu nämetlik bu däli diýip. Ýöne meniň öz şahsy kanagatym şu wagt birinji safar Atamuratdan we Alişer Ahmetden we Alişerden eşitdim. Bularam ikisinem şey diýip Allah'tır sokupdur, wagt gelene de jaňalmandyr, telefona jogap bermendir. Bu derejeki adam bilen absolutny kontaktda geçmän vatandaşlar. Metrodan yanarsınız, köýersiňiz, sizi bizim işimiz belli bir derecede aktivistlerin yanına da halkın arasındaki maşenlikleri ortaya çıkarmak. Bildiğin maşenlik. Yani Türkmenistan'da vardır ha, vakti gelene, saati gelene telefona cevap vermeyenler. Edir şol. Alya, sonum telefona cevap vermezlik başlaya. Mert adam hiç açan şonu eden ok. Telefona cevap ver ya, götünle müyünü olmadık, boku olmadık adam eden ok şonu. Wagt saat gelýär, olun bolon kynam almandyr, bir gidenen pulozy ýana sokup dur gaýtam. Menem şeýtdi. Men kana 4-5 aýlap izliňe ýazan hatlarymyň birine de jogap bermedi. Size de maksat beremok. Yani bul adamlar dinni kan gurlaýam oturmaýas. Indi men hiç elek muňa jogap bermeýän mundan beýlek. Näme geplese de näme gurlasa da meň üçin iş nol adam. Nol reaksiýa. Dinlemeýänem size de şoň efirlerine girip ýöne iki tanak oğudun diktatora karşı gepledi ya nemetdi deyip onsuna ağırlanıp izinnaki esas aytacak zatlar üçün onu dinlemen like basıp oturmam. Ya da komentar yazanızda şonu dol dinlep derin. Bular şunu edi otururlar aslında ona son kudururlar. Diktatorayı yamandan olyalar videonun başında. Hak hukuk diyen ot çıkyalar, o zatlar ağzıyalar, onu oğudun yalar, stolu çocuğa afşadatlar bilen. Esas aytjak zatlarym yeni aktivist, yeni siz özleriniň mara dağdan aşyk giden dawarasy bar. Dağdan aşyk giden dawarasy bar. Yeni de gelen bolup, onu günäkärler bolýar, muny günäkärler bolýar, meni günäkärler bolýar. Şoň üçin sag boluň minnetdar dinläriňizde. Yeri sagady gelse yüzleşip bilýän bolsa yüzleşmäne de hiç ilek bilen nememiz ýok, çekinjemiz ýok. Şu oturanyň hiçine de onýaly şu çekinje ýok, lüboy beremýär. Özümüzde gowunumuz ýetýär, eden işimize de jogap berýär. Senidem şoň üçin halkyň arasynda TikTok'larda onunla oturup gepleşip ýetip giden olur. Sag boluň minnetdar, aýdylajak atlar şundan ibaret. Indi men hem aýdaýyn, vatandaşlar, благодарю emmeňizi şu şerreçe gelip dinleyen bolsaňyzlar, spasibo sizlere. И пожалуйста, каналы поддержать edinler. И подписывайтесь Нурмухамед Анаев'a, Атамурат Сапаров'a и Ахмет Рахманов'a. Açıklamada ссылкада болады. Буларың hem kanallarının ссылкалары. И основной şünkü edilen zat просто şuna bize точка koyacak olduk. То, что активист и блогер, şunun farkını. И кроме этого azır şunaka tendensiya almaya başladı ortada. Töhmet üstüne töhmet. Şuların açıklaması. И кроме этого da Murat Razakov eşde oturan bolsan
Koronası näte? Sö. Ova. Eğer de özüne cesaretli men erkek de oturan bolsan, hemmemizin TikTok efirlarımız var. Gel, adelini sen bilen gepleşemiz. Ова. И халк görsün kimin kimliğini. Никаких проблем. İstersen можем повторить. Любой YouTube kanala, любой Zoom'a, любой birimiz tayın. Eğer de mert bolsan. No. Bundan son eğer de bizler seni çağırdık, Ahmet Rahmanov ekemiz сколько добивался, но не получилось, gelmedin sen. Senin bitte gepin var. Eğer de beni ne устраивает, eğer de men cevap verip bilmesem, ava bir knopkanı basıp çıkı git yani. Şunun için vatandaşlar, всех благодарю. И спасибо görenleriniz için. Комментарий обязательно yazınlar. Комментарийіңізге cevap beremiz. Ava. И лайк басыңlar, чтобы bu video продвигаться etsin. Благодарю Нурмухамед Анаев seni, то, что geldin. Ava. Bizleri üzmedin, kırmadın, niyat kazal. Пришел. Ava. İnşallah takipte bulunma vatandaşlar. İndi keyfir direliş boladı. Direlişin koronasını çıkarmalı. Потому что töhmedi köp attı. Edediler kömek, adamlar прям aladılardan eline молоток bilen vuruttular. Благодарю за внимание и доброго дня hemmenize. Спасибо. Koronadan ziyade dälhanan eşiğini giydirýär olar, däliň eşiğini. İnşallah. Bolýar, sag ol. Спасибо hemmenize. Sağ olun. Sağ olun.